Dowam Hojalyk Jemgyýeti 2020-nji ýylyň fevral aýynda döredildi. Biz Türkmenistanyň akylly şäher çözgütlerini ýola goýup, emeli intellekt karhanalarynyň ilkinjisi bolup durýarys. Biz Türkmenistanyň 100 tanayan hemde maşinlaryň, ulaglaryň hereketini anyklayan ilkinji akıllı kameralar öndürmäne başladyk. Biz önümlerimizi yerli bazarlar üçin däl hem de daşary ýurtlara eksport etmek üçin hem taýýarladyk. Esas aýratyndygy kiber howpsuzlygy, çydamlygy, yerli bazarlarda narhymyz amatly bolmagy, 100 tanaýjy emeli aň bar içinde hem awtoulaklaryň hereketlerini iýdarlaýjy ve ekologi taýdan şäheriň gözegçiligine seretmegi tarapyndan aýratyndyklary bar. Gelecekde bizim bir näçe taslamalarymız bolup, esasy biz akıllı şäherlere hyzmat etmek ve akıllı şäherlerde dowamly geljek üçin 50 ýyldan soň boljak zatlary biz pikirlenip ve çözgütlerimizi hödürleýäris. Biz akıllı öýlerde esasan ses arkaly öýü dolandyrmak we öýden daşynda hak öýü öz-özüni dolandyrmak, awtomatlaşdyrmak gerekli bolan enjamlar işläp öýümüzi bize diňç almaklyga we ýatmaklyga taýýarlap berýär. Bizim ilkinji önümimiz bolan edaralarda, kärhanalarda we birnäçe binalarda kapıda giriş çıkış barlygyny awtomatlaşdyrylan enjamy öndürdik. Ýüzümizde dakika. Hoş geldiniz. İçeri girip bilýäris. Awtoulaklaryň hereketini ýazga alýan kamera enjamlary bolan akylly mergen smart kameralar bolup, awtoulagyň belgilerini ve awtoulagyň içinde düzgün bozulmalary ýazga alyp merkezi dolandyryş bölümine uğradýar. Ve ondan daşarda şäherde bolup geçen ekologik hadisalary, düzgünçilikleri ýazga alyp merkezi dolandyrış bölümine habar beriji akylly kameralarymyzyň biri bolup geçýär. Biziň öndürýän ölümlerimizin ýene biri akıllı gulplar bolup, öýlerde gelýän mihmanlary, çağırylmadyk mihmanlary içeri tarapyndan bize ýörüýte monitorlar arkaly habar berip we barmak izlerinden giriş çıkış kontrollerini edip biljek enjamlaryň biri bolup durýar. We bularyň hem bir näçe görnüşleri bardyr. Biziň ýene bir esasy enjamlarymyzyň biri bolan akylly peýkan bolup, ol ýollaryň orta arasynda durup awtoulaklaryň hereketlerini ýazga alýar we ýazga alanda onuň awtolagyň içindäki we daşyndaky düzgün bozulmalara seredip ýokary tezlikleri ýazga alyp merkez dolandyryş edarasyna berýär. Wi-Fi tory arkaly 4G, 5G simsiz ulanyp boljak tehnologiýa esasynda gurnalandyr. Öz pavilyonumyzda geçiräjek öý gurnadyk. Akylly öý dolandyrýan Alisa öý kömekçisini size tanıştıracak. Alisa. Отключи освещение. Окей, выключаем.